Dokuzynjy jelese dersi Fykh Müýesserden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Bardyk hukmy wuzu dehretiň hukmuna. Başda Musannif rahmetullahi aleýhiň tertibi şeýle bolupdyr ki, umumy baplaň başynda bir aýa Kuran getirýär we bir däne-de hadys zikr etýär. Bu taýda Allah tebarek we taala Rabbymyzyň aýa Kuranyny aýdan kelamyny getiripdir dehret kylmaklygyň hakynda, Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, Iza kumtum iles-salati her wagtyky namaz okymakçy bolsaňyz, fagsilu wujuhakum we eýdiýekum pes onda ýüzleriňizi ýuwuň, we eýdiýekum elleňizi-de ýuwuň, ilel merafiki tirsekleriňiz bilen bile, Wemsahu bi ru'usikum, kelläňize mesh ediň, we arjulakum ilel ka'beýn, iki top, iki aýagyňyzy-da ýuwuň, topuňyzdan bilen, topuňyz bilen bile. Ýagny topuga çenli ýuwmalydyr. Bu Allah tebarek tagalaň dehretine çenli aýdan zady. Näçe zat boldy? Dört zat Hudaý tagalaň Kuranyndan sabyt. Şulary ýuwmaklyk gerek. Ýüzüňi ýuwmaly. Iki eliň tirsegiň bilen gabat. Kelläňe mesh etmeklik we iki aýagyňda näme? Topuk bilen bileje ýuwmaklyk gerek. Şu suratynda We Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisi bar ki la yaqbalullahu salate ahadikum iza ahdatha hatta yetawadda ew kema qala aleyhissalatu vesselam Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Ki Allah tebarek we taala hiç biriniň namazyny kabul etmeýär, tamadam ekenem dehret kylmasa. Häki biziň aramyzda sen şu wagt nagadar şera şerigaty ter tapdyr aýtýarlar etýärler Hudaý etse edamaly diýýärler bilýäň Hudaý kabul etse edamaly Hudaý aýdyp goýupdyr han Pygamberimiz aýdyp goýupdyr ki Hudaý Taala kabul etmeýär bir adam gelip dähresinde namaz okasyn aý Hudaý kabul etjek bolsa başarýar ki Hudaý başarýarlygyna gürrüň ýok emma Hudaý Tagalaň aýdan zadyny, pygamberiň aýdan zadyny ters bir kepdar keplemeklik, şu Hudaý Tagaladan näme, nauzubilla, Hudaý Tagala ýalan baglamaklyk, pygamberimizi ýalan baglamaklyk şeý. Olam şu taýdan dähetsiz barak namaz bolmaýar. Wuzu der lugat. Lugatda wuzuwa näme diýerler, onda ne awdallyk diýipdir, zibaý diýipdir, nezafet diýip aýdylýar diýipdir. We istilahda näme, pak şudan as ba ab, ke muştemel as ber şusten ruýu desta we paho mesl ser nemuden. Mesne mudene ser. Ýagny istilah ýa şu arada iliň arasynda dährete näme diýýärler? Şi ýuwunmaklygy kesiň ýüzüňi ýuwmaly, eliňi ýuwmaly, näme sen dähret kylmaklyga şoňa wudu diýilýär. Toramda diýipdir ki, namaz jawaz nedar meger ba wudu. Namaz dähretsiz bolmaýar we Kurany mesas etmeklik, Kurany elle girmeklik o da dähretsiz bolmaýar. We mesas kerdene Musafe Şerif jawaz nedar meger ba wudu. Hetmi sen Kurany eldirjek bolsaň, hetmi näme gerek? Dehretli bolmaklyk gerek. Biduni dehret Kurany eldirmek dogry däl. Bir wagt bolýar sen gir etýärsiň. Kuran duşda-da. Dehret ýok aýyrmaly muny. Iki ýol bar aýyrmaklygyna. Bir bir galyň namazlyk bir galyň zat bolsun. Şo bilen manaň tutakanamjyk başga ýerde goýarsyň. Ýok hem onjak oglanlar bolýar. Ki olara günäkärçiligi ýok, ol hem mükellef däl. Şoňa aýyrdyp-da başga ýerde-de goýdursaň-da o-da bolýar suratynda. Kesi ke ber wuzu muwazabat we mudamat mikunet. Onda bu taýda dehretiň sogabyny aýtjak bolýar ki, her kimi ki hemişe dehret kylyp, dehretlije gezýär. Dehret bilen gezýär. Oňa näme bar? Oňa ulakon dereje atlar bar diýipdir. Onuň bir ýerlik miman bolup bardyk. Ine şu türkmen iliň öýüne baranda, indi men nagt ýerde çyndan narap bolup çykaýdym. Tarap o hem öz mähremlerimden zenana, ulakan öz familiýamdan. Onsoň bardyk şeýläk baramyzda ýaňky bir zada heý uly günä diýip narap bolup otyr. Men şeýle gözüm aýlaýan öýüne, äkidip tarapda dur. Elinde alaja, bokurdagynda alaja, otada telewizion deňňür-düňňür, eteginde mujesseme. Ýene şu gözüň görünip duran ýeri günä. Tamam şerigatyň kofr diýen zady, şirk diýen zady, haram diýen zady, bidgat diýen zatlary. Onça gaýga galyp dur. Näme soraýar bilýäň? Men diýe iki däne ölä suw berdim diýe, öljek bolup durka diýe. On şoňa diýe günä diýip aýtdylar maňa diýe, ölä suw bermeli diýip. Ölä suw beripdir, ölä suw beren günäsi ýok. Şeýlemi? Hawa, oň ýüregi jaýlaşdy şoň pahyryň. Men diýen nahadar daş-töwerine günä bar, bulardan habary ýok oň. Bilenakdan, bileňde-de kabul edip batanagok. Näme diýip, şonuň gurt kellesine başlap-da guýup durlaň. O men şony özüm pikir etýän ki, Allah tebarek we taala Kuranda şi ulumalary ki bir hakykaty bilip durup basyrsala, Allah Taala şoňa Allah Taala lanaty, ynsyjynyň lanaty diýipdir, çyndan haky bar diýýän şu zada. Şoşlar betbagt edildi. Şu bidgat bilen, kofr bilen, şirk bilen, haram bilen ýaşap ketýärler. Entejik sogap işleri bar ahym, ki mustahabbatyň gürrüňi. Şoňa bar ahym nagadar hoş, şony öp berdik ulakan günäkärçiligim ka diýip özüne. Emma bar ahym ulakandan ulakan günäkärçilik etýär. Emma oň hakynda bar ahym eýni hyýalynda. Wagty Pygamber Hudaý şeý diýýärdi ki, wagty ki fitneler dahyl bolsa, ýagny dinden öwürýän zatlar, bernamalar, tebligatlar, tertipler adamlar dinden öwürýär. Bidgatlar o meniň ýaranlaryma sebäp bolsa, şo alym ylymyny aşgar etsin. Eger aşgar etmese, Allanyň lanaty, perişdeleriň lanaty, ynsyjynyň lanaty şol alyma bolsun diýipdir. Şol nähol derk edýär, nakadyr ulukon weýit. Olakan weýitligini şol adamlaryň zindigisini göreňde bilýärsiň. Ki wagan betbagt bolar millet ýagny. Näme derekde bolany? Şu ulamalary ki benamy ulama bolup barahym nagadar ýerlerde illa maşallah otyrlar. Şular milleti kofra garşy çagyrýarlar. Şirke garşy çagyrýarlar. Bidgata garşy çagyrýarlar. Harama garşy çagyrýarlar. We barahym küllen hem dünýesini hem ahyretini betbagtçylyk bolsun. Jawan oglanlar bar, soň nabut bolar. Men ol gün ýene Haýana baranda birine şeýle salamlaşdym, Daýy, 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 elimi gysma diýýär. Olam küllen ýara şeýle diýdim. Näp şahy şemşat, pälwan oglan, jawan oglan, nabut bolupdyr küllen. Aýal talak bolagly, zat bolagly, küllen derhem-berhem bolan zendegi. Nädip bolagly? Nädip şi, keşe yhtilafat iki arada bar. Şu zatlar küllem milleti mütäessifane sarasime girdi. Şu size sogaplar hem jaýynda bar, emma asyl näme ulakan ulakan günälerden göwrämi çekmeklik. Ýani biziň öz musulmançylygymyzda şu mustahabbaty kän tabşyrylýar-da. Haliki esli ibadat günäden gaçmaly. Esl Hudaý ýakynjak bolsa günä etme sen. Sen edama Kuran okamasaň okyma aga. Edama nefil okamasaň okyma. Dählete gezseň geziber. Günäkärçilik ýok. Ha, emma sen zulm etme, sen haram iýme, sen haram etme, sen bedgat etme, sen aýallaryň hakyny iýme. Sen eneň hakyny iýme, sen eneň göwnüne degme, aýalyň göwnüne degme nahak. Sen bedgat etme, sen haram iş etme. Sen asıl şey şu zatlardan göwrä çekmek gerek. Erkany wudu. Erkan şu farz diýip aýtdygy. Erkany wudu çar çiz ki heman ibaret ez feraize wudu mübaşa. Dährediň farzlaryna erkan diýip aýdylýar. Oňam näçe däne farz bar? 4 däne farz bar. Ilerkileň dähret kylşyna bilýärsiňiz. Ilerkileň dähret kylşyndan fakat aýagy ýuwmaly etsek, şonuň manasynyň parzy bitdigi bolýar. Ýani parza öwrenjek bolsaň, şu 4 zatda näme? Ýek bar şusden ruý, ýüzüňi ýuwmaklyk, O birde näme bir zatda eliňi ýuwmaklyk, kelläňde dörtden birini mesh etmeklik, aýagyňy ýuwmaklyk. Şu boldy näme? Seň parzyň. Dört zat bar şo namazyň dähretimizde farz. Ýek bar şo seneruý. Hop ýüzüňi ýuwmaklyk, ýüz nirden nirä ýüz bolýar. O-da saçyň bitip tökenen ýeri bar. Bir bolýar saçyň göni çykypdyr kel bolupdyr bir mudar. O hesapda. Şu atly suratynda hem manasyny saçyň dökülmäkä saçyň nirden bitipdir, tökenipdir. Şoňa çenli Iki gulagyňda bar arasy. Ýani şu gulagyň şu gapdaljagyny saklanda bolanda, şu gapdaljygy bar ahym, şuny ýuwmaklyk gerek. Ta näme eňeň etegine çenli. Şu ters ters tegelege näme diýerler? Ýüz diýerler. Depesi saçyň püs dökülen ýeri. Etegi näme şi? Eňejiň etejigi we iki gulagyňdan gapdaly. Iki gulagyň şu arajygyny nätmeýin ýuwmaklyk gerek. Tärife ruý ýüz nire bolýar? Ruý der derazi hut ibaret ez bulendterin nukteýi pişani. Çünki magnaýyň depesi gyl saç bitýär. Ta paýynterin kysmeti çane, bu da eňeň aşajygy we der pähnaýy hut mabeýni her do her do nermeýi guş est. Iki gulaň ýumşajygyndan şeýle bärik muňa ýüz diýerler. Ondan soňra ýekbar şosdan her do dest hemra arynça iki eliň ýuwmaklyk bir sapar Ta, tirdekler bilen bile. We meskerden ýek çarym hesse ser, kellen dörtden biri mesh etmekdir. We ýek bar şosdan her toba, we hemra hem-de guzekan. Iki topuň bilen bile, iki aýagyň ýuwmaklyk. Bu boldy näme? Farz boldy. Ýüzüňi ýuwmaklyk, eliňi ýuwmaklyk, kelläňi mesh etmeklik, aýagyňy ýuwmaklyk. Her gaýta bir sapar, bu näme boldy? Seň farzyň bitdi. Hop, farzy näme indi? Kurandan sabyt. Oşa suratynda başdaky wajybat bar. Namazda, dehretde. Oşa suratynda bar ahym. Döwýän zatlar bar. O zatlar nirde gelipdir? Olar hadysda geliyor diýip. Soram aýtýar, şartaý sihhati wuzu. Teň dähretiň dogry boljak bolsa diýýär, üç däne şert bolmaly diýýär. Üç zat teň dähretinde tapylmaly. Ta ki sen dähretiň dähret bolsun. Wuzu seýi nemişewet meger engaki se şarta ati, ýani aýandy muhakkak garda. Üç däne şert bar. Şo bolsa sen dähretiň bar hem dähret bolýar. Hemçin faýda matlub az wuzu bedesine miýaýat meger ba tahakkuk in şarta. Awal näme? Awalkysy ki seň bedeniň. Dähetde ýuwmaly ýerden hemme suw ýetmeli. Haýsy bir ýeriň suwy ýetmese, seň dähetiň bolmaýar. Inki ab be tamam a'zai ki şösen ahyn der wuzu lazym est beresi. Hetmen sen şol ýuwmaly ýeriň hemmesine suw ýetmeli. Hop dähet gylyp durun, bolup durun, soňra bir görseň ştadan hamir barmyşdyk. Ýa çesbi razy ýapyşypdyr, çesp ýapyşypdyr, aňa suw ýetenak. Şo taýda näme etmeli? Ýa maşa dähet kylmalymy? Ýok, ony şo taýdan aýra akamjyk, bagyr şo taýjygyny ýuwsaň-da, kifaýat etýär, emma hetmin hemmeden suw ýetirmeklik gerek. Bir wagt sen namaz okyp dursuň, görseň, wiý, putanda hamyr barmyşdyk, putanda çesip barmyşdyk, indi näme etmeli? Urypdyr, tamam bir sagat geçipdir, dähediň barmy haýsy, bidun dähet, sen namaz okyp dursuň-da. Fakat şo zat suw degmedik ýerden ýuw akamjyk-da namazyňy öwürlemeli bolýar. Ikilenjiden näme? Inki çizi wujud nadaşdy wagty. Ýani bir zady bolmaly däl ki şo suwuň ýetmekligini öwüne geçmesin. Suw ýetmeli, suwuň öwüne geçýän zat-da seň bedeninde bolmaly däl. O-da näme? Ki manda residen ab we pulsa beren gerek, manda mumu hamir diýipdir. Ýani çesip bolsun, her bir zat bolsun. Kesejeň emmanyňda bolup-da suw anyk geçirmejek bolsa, şonda näme? Seň dähetiň dogry bolmasynlygy bar. Ondan soňra diýipdir, üçlenjen diýipdir, ol bir zat diýdi ki, däheti batyl etdi, şolar sende bolmaly däl. Hamana dähet gylyp durka birden wala hem peşew gelipdir bir gatra. Ýa emana ýyl çykypdyr. Ýa şoňa bir çiltir ýalyp akypdyr. Şoňa meňzeş wala hem häýsi bir zady ki, dähet pozýan zat dähet gylyp durka arada gelse, sen dähetiň ýene-de dogry bolmaýar diýjek bolýar. Inki çiz çiz ki wuzura batyl mikana wujud nadaşy başa. Dählisi näme näme batyl etýär ol öwde geler özi sekiz zatdyr. Pes eger çiz çiz ki wuzura batyl mikana derhal wuzu gireften mewjud bud wuzu seýini. Däh kylyp durkan haýsy bir zat eger arada gelip şu zat bolsa onda näme bolýar? Biziň dähletimiz dogry bolmaýar. Hop Bu gürrüň tökenden nefes onda dähretiň bar dört däne farzy boldy we dähretimiz dogry boljak bolsa üç zat tapylmaly, suw hemme ýerine ýetmeli, suwuň öwüne geçýän zatlar bolmaly däl we-de näme boldy üçlenjiden-de dähret gylyp durkan dähreti pozýan zatlar-da bolmaly däl. Onsoň biziň dähretimiz dähret bolýar. Indi öwde aýtjak bolýar ki wuzu şarthaý wujuba wuzu. Bir ýerlerde bolýar bize dähret kylmak wajyp bolýar. Wajyp diýen lazym, hetmen gerekli. Şo dähretiň özi farz-da. Wajyp diýdik, ýagny ol dähet wajyp bolýar diýdik, dähet farz diýip aýtdygy. Ýagny bu taýda lazym many almaly. Wuzu wajyp näme işe bar? Wuzu gerekli bolmaýar, meger bir kesiki şartaý aty daran ýek şar, daran ýek şar geldi. Şu aýdyljak zatlaryň haýsy biri şol adamda bolmasa, wuzu şoň boýnuna gerekli. Awal başda näme? Bulug diýipdir. Pes wuzu ber kudak wajyp näme gerdir? Oglanjyga wuzu wajyp, wuzu gerek däl ýagny. Oň hop indi bir 7 ýaşan okyny namaz okytmaly, oňa da dähek kylyp öwretmeli. Eýýänem senem ony düze gitýärsiň. Ýa şoňa men şarafym bir sefere gitýärsiň, hawa sowuk, aly daňdan düşüpdirsiň, gar ýagyp dur, bir zat. Sen şu zady ýene oglanjyga dähek kyljak bolup başagaý bolup durmaly. Ehtimal kem mezillesin o zada. Şon ýalak ýerlerde näme? Gözeşli damar oglanyň. Çünki oglanyň boýnuna wuzu wajyp däl diýen, wuzu gerekli däl. Ikilenjiden akyl Pes onda diýipdir, diwana wuzu wajyp bolmaýar. Pes wuzu bar, diwana wajyp näme gerdir? Üçünjiden näme islam diýipdir. Pes onda dähret näme? Kafira wajyp bolmaýar. Hatda musulman bolmaly ki tarap dähret kyljak bolsa. Dördünjiden gudrat bir istemal abi ki baraý tamam aza kifaýet kylyn. Bir suwy gerek ki sen dähretiňe ýarasyn. Bir suw bar, mana bir liwan, iki liwan suw bar. Muny seň özüňe gerek, ine sen suwsajak. Ýa hemme bedeniňe ýetjek ýa, ştady ýene wudu wajyp bolmaýar. Bu däl-de hamana men ýetýänçä sen ýuwaýyn, galan bilen teýemmum edeýin. Ýok. Wagtynda suw suwuň ýetmän dur dämi? Şo teýemmum öz şeraýty bilen jaýyna oturýar. Pes eger şahsy ber istemal ab kadir nebud wudu ber weý wajyp nemigardat. Gudrat tapmaly etdi oda. Gudrat ber istemal abi ki beraý tamam aza kifaýet kylyn. Hawa, men ýakyny biraz otan tozy beripdirin. Gudratyň da bolmaly. Suwuň ba, Owal suwuň özi ýetmeli. Suwuň ýetmänini hop, o jüdägäne görüň. Gudratyň-da bolmaly. Suw bar, seň gudratyň ýok. Näme bilen gudratyň ýok? Mezilläpdirsiň. Ýa mana guýy bar, emma sen şurada bar hem gowaň ýok, bedreň ýok almaklyga. Gudrat gerek, taka seň boýnuňa näme? Wudu wajyp bolar, wudu gerek bolar ýaly. Pes onda diýýär her ýerdeki sen suw istemalman gadyrçylygyň ýok. Gudratyň ýok, wudu wajyp bolmaýar. Meriz sen, şoňa men bir ozrym bar. Hemçin eger şahs ber istemalab kadir but, welikan aby kafi beraý tamamy azaý mewjud nabut. Ýaňky aýdy başdaky aýdan gürrüň, dähel suw bar ýöne azajyk, hem ýeriňe ýetjekkä ýene wudu saňa boýnuňa gerek däl diýip aýtjak bolýar. Bäşinjiden näme? Wujudy hadese asgar. Ýagny sen dähretsiz bolmaly ta sen dähret saňa wajyp bolsun. O sen dähretiň bar, Saňa dähet wajyp däl. Dähetiň bar bolup bir ybadat edip durun, ýa bolmasa sen dähet kylsaň oň sogaby bar. Emma seň boýnuňa mustahap. Emma sen eger dähetsiz bolmaly, ta ki seň boýnuňa bar dähet wajyp bolsun. Dähetiň bolup durupdyr, saňa dähet wajyp bolmaýar. Bir ybadat eden bolsaň o bilen, Onda sen mal ýamaşan dehret kylmaklygyň mustahap bolup düşýär. Benaberin wuzu ber kesi ki daraý wuzu est wajib nemi gardet şony aýtjak bolýar. Hali budan şahslar hadisi ekber diýipdir. Ýani tarapyň malahym gusul boýuna wajyp bolmaly däl. Bir adam boýuna gusul wajyp. Gusul wajyp bolduga oňa dehret oňa işini ýaramaýar-da şeýdämi? Ne dehret kylsa namaz okyp bilmeýär. O tada oňa näme wajyp boldy? Gusul wajyp boldy. O tada şol gusl etmek şoňa wajyp bolýar. Ýani men aýtjak bolýanym, sen şo gusl etmek boldy dukan saňa dehret kylmak näme bolýar? Sünnet bolup düşýär saňa. Ýa sen bidune dehret desen gelip dur gusl etmek näme? Sen gusluňy kamil etýär. Pes wuzu gereften baraý kesi ki gusl bermeý wajyp gerdes kafi nist. Düşündirip bilmiş zadymy? Bir adama gusl wajyp bolupdyr. Dehret kylmaklyk şoň boýuna gerekli däl. Gusl wajyp bolup duran adam näme etmeli? Gitmeli aýakgaba dehret kylmaklyk şoňa sünnet. Ýöne şo sünnet terk edip-de, eger gusl etse, ýene şoň gusly näme bolýar? Gusly sada kamyl bolýar. Emma näme? Fakat dehretiň sogaby şondan marahym köpdür. Gat bolupdyr. O näme ýerlenipdir? Teňgiye wagt diýipdir. Wagt dar. Wagt dar bolup durka näme bolýar? Saňa şu tada dehek kylmaklyk gerek bolýar. Ýene bolsa öýle çekilipdir. Iki näçe wagt kän. Alakam sen şu dehek kylmak sen boýnuňa wajypdy. Bir sagat, ýarym sagat soň sen dehek kylsaň bolýar. Emma ýok, sen ertir bilen malahym turup dursuň. Bu günde mana on daýyga bar. Sen şu tada sen çalamjak dehek kylyp näme etmeli? Namaz okamaklyk alada etmeli. Pes eger wagt ferah but, wagtyň giň bolsa, wuzu be fawriyet wajib nis. Çalamjak kylmak gerek, belki be tähiren dagtan jawaz ber. Emma wagtyň dar bolsa, o tada näme gerek? Hatmin şu tada çalamjak dehek kylmaklyk gerek bolýar. Assalamu aleykum we rahmetullah. Bir soragyň birisi, käwagtlar bolýar ki, biziň suwumyz bar suw bolmaklyk bilen. Ýöne wagt dar. Sen ýaly wagt turýaň, gözüňi açýaň, gün dogmana ýedi daýyga bar. Sen oňam otagda şo birleşseň ol birleşse, serfen şo bir howlukmaçlykda Fakat ýüzüň bir tarap ýuwakanam, eliň bir tarap ýuwakanam, kelläňde dörteme mesh gazakanam, aýagyň bir tarapda ýuwutda, şo turanda däbe sen namaz okysaň, seň namazyň kifaýat etýär. Şoja bir daraň diýlen ýerlerde olar sen özüňe adat etmeli däl, şol üç tarap ýuwmaklyk sünnet. Sünneti terk etmeklik günäkärçilik. Şoja bir daraň diýlen ýerde ehýanan Şonda şeýle suratynda etseň bolýar. Emma ony özüňe adat edinmeli däl. O bir wagtda bolýar ýaňky suwuň bar bir tarap ýuwmany ýetjekde, üç tarap ýuwmany ýetjekde. Bir tarap ýuwmandan ýuwakan malahym şo dogrusynda näme etmeli bolýar? Namazy suw bilen okymalydyr. O bir soragda şi ki wagt sen bana gije ikindin turup dursuň, gün batyp barýar. Gün batyp barýar. Ikindini sen şo wagt okamaklyň dogry. Bir wagt bolýar sen ertir namaza giç turup dursuň. Näçe daýyga bar? Iki daýyga bar gün dogmana. Wagtyň bar, kagyz seň ýazygly ýa guçyňda bar. Iki daýyga bar gün dogmana. Iki daýygada iki rekat namazy ýeňiljek okysaň bolýar. Onda şo zada barahym sünnetiňi okasaň näme boljak seň farzyň geçjek. Şo suratynda sünneti-de şo tada goýmaklyga näme ejaza bar. Öýle namaz bolsun. Öýle namaz turup dursuň bary ikindi namaz sen şu wagt tagryban üçden 15 dagy geçende ikindi wagty gelýär. Sen alahym turup dursuň üçde barahym sen ukudan oýanyp dursuň. Sen dehek kylýansoň iki-üç daýaga, gel aham sen sünnetleňi okajak bolsaň sen näme bolýar? Öýläň farzy senden fowt boljak. Onsoň şo taýda sen serfen farzyňy okyp, galan sünnetler näme bolýar? Oň hakynda istigfar etmek gerek bolýar. Soragyň biri şu ki, bir wagtda adam ýassyny sen mana hem geçirýärsiň. Ýassy wagtdan geçýär. Ýassyny haçan çenli okyp bolýar? Ýassyny daň atmazdan öňünçä okysaň bolýar. Biduni uzr. Hemin töri gijä goýmaklygyň özi muň özi günäkärçilik. Elbetde bir uzr bolýar. Sen ýadap gelipdirsiň. Derýadan ýadap gelipdirsiň. Ýa ýatyp galypdyrsyň. O sagat ikide, üçde, hulasy şu daň atmazdan öňünçä şu namazy okymak näme etýär? Kifaýat edýär. Bir wagtda bimarystanda biziň merizimiz bolýar. Oň şu taýda şoňa dehek gyzdyrmaklyk, zat etmeklik bilen peşew gelip dur, dehek gelip dur. Oňa hä şindi gan emmany alyp durlar. Dehek kylmaklyk beter gyn oňa. Oň şu taýdan daşardan bir çaý daş belki kerpiç bolmaly däl-de, şu çaý daş eltip şu taýda şoňa näme etmek gerek? Teýemmum etdirmek bolýar. Ýa çyndan barahym ýaňky gadym barahy ady näme kaşi bolmasyn-da kaşiden soň üstüne bir hurma lap urýarlar zat urýarlar. Gumuň jensinden bolmaly-da. Çyndan mermer bolsa, çyndan daş bolsa şolara barahyn teýemmüm edäkanam namazyny okaýamaly. Bir adamma ikindi namaza durýar, dört rekata, haýsy bir dört rekat namaza dursun parh etmeýär. Ikilenji rekatda ettehiýatyny okaýar, otam turýar göňe. Ýamaşdan üçlenji rekatda oturýar. Om üçlenji rekatda oty ýene dördünji rekatmyka diýip oty. Salam bermelimikä diýip oty. Birden-de ýadyna düşýär. Ştada näme etmeli? Şu ýadyna düşen ýerinden gat edip göňe oturmaly. Dördünji rekat okymaly, oturmaly, ettehiýatyny okymaly, sag tarapa salam bermeli, iki tarap sejde etmeli, ýamaşan ettehiýaty Allahum sallam bärip, şo suratynda töketmeli. Başga bir suratda bolýar, bir wagt bolýar sen dört rekada durup dursuň, iki rekada durup dursuň, üç rekada durup dursuň. Namaza durup dursuň. Ondan sen üç rekada iki rekatda töküp töketip dursuň. Ýa dört rekada iki rekatda töketip dursuň. Ýa dört rekada üç rekatda töketip dursuň. Namaz töketmeli ýerine barmap tökeden zadyň ýok. Ýa sen ymamyň yzynda dursuň, sen malaky mana turmalymyşdyň, yza galyp gelipdirsiň. Salam berdi, iki sany salam berdiň, otyrsyň şonda. Eger şo tada tökedemmika diýip salam-da beren bolsaň, ýa salam bermek şekilinde ýaňy aýtdyk, turanmaly oňa. Ahyry sejde sehw etmeli. Salam beripdirsiň, saňa salam beripdirsiň, soluňa salam beripdirsiň, otyrsyň otam. Eger sen şonda keplemedik bolsaň we eger synaň gybladan öwrülmedik bolsa, Şonda tur ahyram namazyň galanyny ýerine ýetiripdi bar ahyrda näme bolýar? Sejde sehw etmek bolýar. Düşündirip bildim dämi? Eger şo suratynda keplemedik bolsaň, seň öz wujudyň kelläňde, kelläň kişi salam berende dolanýar-da, sinäň, gursagyň gybladan dolanmadyk bolsa, namaza ters bir zatlar-da, şony etmedik bolsaň, onda tur ahanjyk namazyň yzyny ýerine ýetirmeklik gerek. Bir ti mezur adamlar bolýar, mesjide gelmeklikde ozur tapypdyrlar. Näparym, peşew zor gelip dur diýýär. Eger zor gelip durup-da, şuparym kim mesjide haramlajak, mesjide dammaklyk imkany barka, onda bu mezur bolýar, mesjide gelmeli-ä bolýar. Emma ýok, o jüre däl, öwrekden emal etse boljak. Nagt adamlar dähek kylýar bir ýarym saatda beýşek gezýärler soň külden gat bolýar. Şoňa meňzeş zatlar bolsa olar mäzur däl. Şoňa bir tertip düzüpdi hetmin namaz jamaata gelmeklik gerek. Çonki näme diýip sen janyň sag keýpiň kök bidun uzur namaz jamaatdan galsaň onuň özi günäkärçilikli jaýynda öýde okaýan soň namazyň-da sogaby-da ýok fakat sen farzy terk etmedik adam bolup düşýärsiň. Allah teberek hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.